Türkmenistan diýiladi koronavirus barada geplemegi gadagan edýärler. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, adamlaryň köçede özara gürüňdeşlikde koronavirus agdamagy olaryň saklanmagy bilen tamamlanyp bilýär. Koronavirus barada deslendik gürüňdeşlik üçin alyp gidýärler. Nowatlarda awtobus durulgalarynda awtobuslaryň içinde adamlaryň özara gürüňlerini ýörýti adamlar dinleýärler diýip habarçymyz 26 martda habar berdi. Onuň sözlerine görä köp halatlarda adamlary tutup ekidýänler raýat geyimli, saklanan adamlaryň ykbaly belli däl. Häkimetleriň şeýle hereket bilen ýa-da arasynda koronavirus sebäpli dowul döremeginiň öňüni almagy tinanşýan bolmagy çak edilýär. Soňky hepdeniň dowamında Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça çäreleriň hatam güýçlenenligi gözleýilýär. Paýtagtda we vilayatlariň arasynda hereket esle çäklendirildi. Ýollarda hem jemgyýetçilik ýerlerinde adamlaryň gyzgyny barlanýar. Näsaglyk alamatlary bolan adamlar karantini uğradylýar. 26 martda Azatlyň habarçylary jemgyýetçilik ýerlerinde muht dezinfeksiýa serişdeleriniň peýda bolanlygyny emma dermanhanalarda olaryň tutçylygynyň döränligini habar berdiler. Bankyň ýerilgesinde spirtli dezinfeksiýa serişdeleri goýulypdyr. Çyk salfetkalar we oksalin maz. İçeri işler ministrligine degişli edaralarda giýrilgelerde oksalin mazy ýatyr. Burnuňa çalmak üçin diýip habarçylarymyzyň bir aýdar beýlekisi hiç bir dermanhanada we dukanda antiseptik serişdeleri gel we salfetka ýok. Ýogsa bir karar sowda merkeziniň giýrilgesinde alyp ulanmak üçin antiseptikleriň ulgaplary dur. Mejburlyk ýok, emma islen adam ulanyp bilýär diýip belliýär. Häzirki wagtda türkmenistanlylaryň köpüsi maddi mesele alada bildirýär. Ýurtda koronawirusa garşy alınıp barlayan çäreleriň çäginde gitdigi çyhat köp adam girdejisiz galýar diýinjalyş sport ýetgalaryň hususy kärhanalaryň ýapylmagyndan daşary döwlet edaralarynyň işgärleri aýlyksyz dinç alışa uğradylýar. Aeroportda ýük daşaýjy bilen gepleşdim. Ol bir ýarym aýlyk töleksiz dinç alışa uğratjak bolýanlygyny aýtdy. Reisler ýok, işim ýok diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gürrüň berdi. Munyň öňü tiresinde halkara reislerinde işleýän işgärleriň bir aý möhlet bilen dinç alışa uğradylýanlygy ma'lum bolupdy. Şol wagtda Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri koronawirusa garşy görülýän çäreler barada habar berip başladylar. Mundan öň döwlet media serişdelerinde koronavirus temasy düýpden agdalmandy. Liwap vilayatynyň Ceyhun News online nesrinde çap bolan maglumatda iri ýaşaýyş nokatlarında şol sanda Aşgabatyň daşynda goşmaça gödekçilik punktlaryň döredilenligi, awtolog sürüjileriň we ýolagçylaryň gyzgynynyň barlanýanlygy, Medpuwatyň Birleşen Milletler Guramasynyň Dünýä Saglyk Guramasynyň we UNICEF çağılar fondiýaly halkara guramalarynyň rekomendasiýalaryny çap edýänligi, mekteplerde çağılar aratatçylygyň wagt edilýänligi, elleri sabun bilen ýuwmagyň ähmiýeti barada düşündirilýänligi hem serketleriň 20 aprel çenli daşary ýurtlar üçin çäklendirilýänligi aýdylýar. Türkiýede ýasama arakdan zäherlenip ölen türkmensanlaryň sany 40'a ýetdi diýip Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky çeşmesi habar berýär. Bu aralykda türk media serişdeleri bu waka bilen bagly 5 adamyň bilkaslaýyn adam öldürmek ähtimallygy aýyplamasy esasında tutsak edilendigini aýdýarlar. Geçen hepde Istanbulda koronavirusdan goranmak üçin ýasama arak içip onlarça türkmensanlygynyň zäherlenip ölendigi we başga-da 30dan gowragynyň keselhana yerleştirilendigi, olaryň aglabasynyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy barada Azatlyk radiosynyň çeşmeleri hemde türk habar serişdeleri maglumat beripdiler. Türkiýanyň Hürriyet neşriniň 25 martda çap eden habaryna görä, ýasama arakdan ölen türkmen raýatlarynyň sany 30'a ýetdi we başga-da 20 adamyň saglyk bejergisi keselhananyň intensiv bejeriş bölüminde dowam etdirilýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlary ýakyndan iýdarlaýan Istanbuldaky çeşmesiniň habar bermegine görä 23 martda ýasama arakdan ýene bir türkmensanly öldü we helak bolanlaryň jemy sany 40 adama ýetdi. Duşanbe güni aradan çykan bu türkmensanly ýurduň Mary velaýatyndan bolup ol 38 ýaşyndady diýip gizlilik şertinde maglumat beren çeşmämiz 26 martda gürrüň berdi. Geçen hepde türk lukmanlary türkmensanly zähmet migrantlarynyň ýasama arakdan ölendigini tasdikladylar. Türkiýanyň media serişdeleri türkmensanlara salgylanyp olaryň koronavirusdan goranmak üçin ýasama araklardan içendigini habar berdiler. Türkiýanyň son dakika neşriniň 25 martda giýişlik çap eden habarynda bu waka bilen ilteşikli dowam etdirilýän derňew işiniň çäginde 10 şüpheliniň tutsak edilendigi ma'lum edildi. Istanbul'un Bakırköy kaziýetine geçirilen 10 şüpheliden 5 sanysy bilkaslaýyn öldürmek ähtimallygy aýyplamasy esasında tutsak edildi. Galan 5 adam sud gödäwçiligi astynda boşadyldy
diýip türk neşri belleýär. Türkmenistanyň resmileri we habar beriş terişdeleri onlarça türkmen raýatynyň Türkiýede helak bolandygy barada häzirçenlik kelam agyz söz aýtmadylar. Geçen hepdeniň ahirinde Adatlygyň çeşmesi Türkmenistanyň daşary ýurtda helak bolan raýatynyň jesetlerini kabul etmekden ýüze gürýändigini habar berdi. Onuň sözüne görä İstanbuldaky Türkmen konsulhanasy Aşgabatdan bu barada görkezmäniň ýokdugyny aýdypdyr. Munyň ideýany 23 martda Adatlygyň çeşmesi Türkmen häkimiýetlerinden umydyny üzen adamlaryň merhumlaryny İstanbulyň gonamçylyklarynda jaýlap başlandygyny habar berdi. Adatlyk radiosuna 24 martda İstanbuldan gelip goşan video ýazgyda Türkmenistanlaryň ençemesiniň İstanbulyň gonamçylygynda jaýlanýan pursatlaryny görse bolýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Daşowuzyň merkezi şäherine sapar etmegine garaşylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetine ýakyn çeşmesi, şeýle-de garandaşlary Daşowuzda ýaşaýan daşary ýurtlardaky türkmen raýatlary habar berýärler. Berdimuhammedowyň Daşowuzda 27 martda barjakdygy aýdylýar. Munyň bilen baglylykda häzir şähere welaýatyň beýleki etraplaryndan hiç kim göýberilmeýär. Şeýle-de prezidentiň beýlik saparlarynyň öňü tiresinde bolýaly, Daşowuzda häzir güýçli depkinde mezburi arasaçylyk işleri alınıp barylýar. Şeýle-de dünýäde koronavirus pandemiýasynyň ýaýramagynyň fonunda ýurtda bu virusu ýolugan ýekejede ýagdaýyň hasaby alynmandygyny aýdýan türkmen häkimetleri şäherde dezinfeksiýa işlerini geçirýärler. Bellemeli ýeri Berdimuhammedowyň amala asyrjak saparyndan ozal bular ýaly öňüne alys çäherleriniň tas görülmändigini ykdylýar. Daşowuz şäherinde jaýlaryň daşky diwarlary we üçekleri boýalýar, dezinfeksiýa edilip uly taýýarlyk görülýär diýip Ukrainada bilim alýan türkmen Taliýewi Daşowuzdaky ýakynlaryna salgylanyp maglumat berdi. Sol bir wagtda prezidentiň Daşowuza etjek saparynyň gün tertibi anyk belli däl. Türkmen medeniýetinde bu umuman saparyň özü barada hem hiç ýyly maglumat berilmeýär. Geçen aýyň dowamında Berdimuhammedow Lewapda we Marda hem saparda bolupdy. Ozurk saparlardan tapawatlylykda ol welaýatlaryň baş mesjidlerine hem barıp öz galam hakyndan düşdi diýilen terişdeleriň hasabyna sadaka beripdi. Mundan soň Berdimuhammedowa jan saglyk uzak ömür dilenip doga dilek hem edilipdi. Bu jan saglyk dilekleriniň dünýädäki koronavirus pandemiýasy bilen baglylykda edilip edilmändigini, şeýle-de bularyň arasynda baglansaň bardygyny ýa ýokdugyny anyklamak başartmady. Prezidentiň sapary ýurtda welaýatlaryň arasyndaky gatnaw çäklenmeleriniň fonunda geçýär. Türkmen häkimetleri we resmi medeniýeti çäklendirmeleriň girdilen pursatyndan häzirki güneçelini bu barada düşündürüş bermänilýärler. Ema Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan internet neşirleri bularyň koronavirus pandemiýasynyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen amal edilýändigini aýdýarlar.